Karylaryň hakynda gelipdir. Karylar ýeke Kuran okaýarlar. Pygamber sallam aýtdy, Ta'awwadu billahi min jubbil huzn. Sahabalam Allaha sygnyň jubbul huzundan soradylar, ýa Resulallah, jubbul huzn näme bolýar? Wadin fi jahannem yeta'awwadu minhu jahannamu kulla yawmin mi'ata marra. Jahannemiň içinde bir oý. Jähennemiň içinde bir oý, jähennemiň özi duran oýuň odunyň içinde birden ýatan oý, ki jähennemiň başga ýerleri şonda güne ýüz tarap Allahdan pena isleýärler, Ýa Allah bizi jobul hazna salmagyn. Ot otdan pena isleýär. Bir ot bar ýöne odun ýakýar, bir ot bar demir ýakýar, demir gaýnatýar, demri pudretýär. Jähennemiň içinde hatarnak hatarnak ýeri bar, şoň jobul hazn diýen ýerinden jähennemiň başga ýerleri güne ýüz tarap Allah pena isleýär. Ýa Allah bizi şo tagaltmagyn. Ki biz ot bolup ýanjak şeýle. Sahabalar sorapdyr, Ýa Resulallah, we men ýedhuluhu? Kim girjek oňa? Kim girjek oňa? Pygamber aýtdy diýä, El-qurra el-murauna bi a'malihim. Karylar ki, öz amallary bilen riýa etýärler. Hafiz-i Kuran, hafiz folany, hafiz folany, hafiz folany. Emma hafiz folanyň ýüreginden Allanyň habary bar, adamlaryň habary ýok. Toýda okaýar, ýene bir ýerde okaýar, falan edip okaýar, okydyp ýa-da Kary Kurany eken riýa etýä göz üçin, ad üçin, abraýdan üçin, ertir kyýamatyn jennet, jennete dursun, jähennemiň-de iňki telek ýerine oklajak musulman dogan. Sahabeýi kiram razyýallahu anhum şuny düşünipdirler musulman dogan ki, towhid diýdigi muhlis bolmaly. Fa'budillah, Allahny ybadat ediň. Muhlisen, halys etgüzi halda muhlis bolmaly. Ybadatyň, etaatyň, etigadyň, hemme zadyň diňe şo bir Allaha görä bolmaly. Ertir kyýamat güni Pygamberimiz hadysy bar. Ertir kyýamat güni Allah Taala hemme adamlary üýşürende şonda diýýär, gygyryljak diýýär. Nadi munadin. Ertir kyýamat güni munadi gygyrjak bir gygyrgyjy näme? Her kim her işi her kimden çynym eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn. Hejap raýat etdiň kimden çirim? Sakgal goýduň kimden çirim? Esbaly ezar kimden çirim? Toý tutduň kimden çirim? Ýas tutduň kimden çirim? Sadaka berdiň kimden çirim? Üýşürdiň kimden çirim? Çaşyrdyň kimden çirim? Mährem namyny raýat etdiň kimden çirim? Kimden çirim? Her kim her kimden çirim eden bolsa, o taýda Allahnyň başynda elinde hiç kim zat ýok. Diňe Allahyň elinde bar. Şo taýda musulman doganym din diýenler şi ki fagada fagat balahem näme Fagada fagat muhlis bolmaly. Muhlis bolmasaň musulman dogan Hergiz nejat tapyp boljak ýok. Ine bu Pygamber Hudaý ýene bir däne mübarek hadysy bar. O aglaýar, ohm näme diýsen aglaýarsyň? Onda şeýle şeýle men öz ummatymdan gorkýan, meň ummatym şirke mübtela bolamasyn. Sahabalar sorap, ýa Resulallah, etüşriku ummetuke min ba'dik? Seň ummatyň senden soňra şirk getirjeklermi? Seň ummatyň senden soňra müşrik boljaklarmy? Seň ummatyň senden soňra müşrike giriftar boljaklarmy? Pygamberimiz aýtdy, hawa diýdi. Kale naam, hawa. Ama innahum la ya'buduna şemsen we la kamaran we la hajara we la wetanen. Gabatdan gulak asyň ki meniň ummatym aftapperestlik etmer, mahperestlik etmer, seňperestlik etmer, butperestlik etmer, welakin yurauna bi a'malihim. Amallaryny halkdan çirim ederler. Şu türkmen sähraň şu bolup duran ýagdaýy şi. Amallar halkdan çirim, halka görä bolubermeli, dogry ryýakar adamlar şular. Ile görä bolubermeli, dogry ryýakar adamlar şular. Şul adamlara jennet ýok musulman dogan, eger şu iman bilen, şu ýagdaý bilen marahym dünýeden gitse. Kim aýdypdyr? Pygamber Huda aleýhissalamyň marahym beren fetwasy. Onsoň şu taýdan mara musulman dogan, diňe Allah razy bolsun diýip okymaly. Allah razy bolsun diýip keplemeli. Allah razy bolsun diýip marahym, diňe Allahdan çynyp etmeli. Eger şondan gaýry bir zat bolsa, onda ertir kyýamat gün biziň günümiz waý boljak. Ýene bir däne şeýle hadys gelýär. Pygamber sallam aýdypdyr, Yu'ta ýewmel kyýame bis-suhufi muhtamme. Ertir kyýamat güni bir name amallar şeýle baglanarlar, ganar ganar kise kise, fetunsabu beýne ýedeýillahi tebareke we teala. Allanyň öňünde şular dikeljek, şonda Allah Teala aýtjak, Alku hazihi we akbal waqbalu hazihi. Muny kabul ediň, muny oklaň. Ony kabul ediň, ony oklaň. Ony kabul ediň, ony oklaň. Perişdeler şonda Allanyň yzzatyna kasam içjek, Ýa Allah, ma ketebna illa ma amil. Ýa Allah, biz şuň edenini ýazdyk. Şu-şuň eden sogaplary, biz gaýry bir zat ýazamzak, Allah tarapyndan aýdyljak, Hawa, sadaktum, dogry aýtýarsyňyz. Ýöne bu amallary in hada kâne li gaýri wesi, menden çürim-dä. Adamlaň arasynda men menden çürim-dä. Kimden çürimişdik? At-abraýdan çürimişdik, musulman dogan. Onsoň şo taýdan bar ahim, biz hem şuň hakynda Allahdan gaty gorkup gezmeli.